Hormatly ýaşlar, sizi resmi taýdan äreýärlik oglan etmek üçin öz Instagram barwarymyzda bir-birimizden gulaňyz aýdym. Arkayım olsana oğlum. İkincisi dağı yapalım parolunu verdim. Ağay parolunu verim olsun varsın geçilerim mi? Aydam oku verem ok parolunu. Bu parolunu yazmışmak ön kımol mittak parolunu. Hormatly ýaşlar, indi bolsa äreýärlik bu hökmünde maşgara suratna düşüp onu gylawnyňyzda paýlaşarsınız. Ay yo, ola bolma. Yo, emmek şapkı saat seder. Yo, bolu atmayan etme. Sizi ýoklamyň,